Edidiyleşler, gepleşigimizden 0556 gysga belgisine gelip gowşayan SMS-laryňyzda siz öz isleg arzuwlaryňyzy, şeýle de gowun söýen aýdymçylaryňyzyň ýerine ýetirmegine saýlanan şekilli aýdymlaryň hepdäniň owazlary adyna münasip bolmagyny we şol şekilli aýdymlary ýaýlymdaşdyrmagymyzy ýazyp ýollaýaňyz. Sizin isleňiz elbetde höwes bilen kanagatlandyrmak biziň işimiziň esasyny nüzýe. Sebäbi hepdäniň owazlary gepleşigimizden owazy aýdymçylaryny saýlap geçýän siz mähriban teleworjiler. Bir pırsatlygyň diň jaş gepleşigimizden daşlaşmaň. Hepdäniň owazlaryna gowun söýen şekilli aýdymlaryňyza tomaşa ediň. Gepleşigimiz Türkmenistanyň atgazanan artisti Züleyha Qaqaýewanyň ýerine ýetirmegindäki hoş owazly aýdym bilen dowam edýär. Dinläň diň jalyň.
Sen geleliğin bäri özgördi dünýä. Sen barıňda günler, aýlar başgaça. Senin hoş sözlerinden siňip yüregime ykbaly özgörden ýazar başgaça. Sen geleliğin bäri menden ýadyrgap, yüz bermäň soň köni gaýgy hasratym. Saňa çynym bilen köngül berdim-de, ýuwaş-ýuwaş gamlanmanam taşladym. Sen geleliğin bäri aşk dolly kalwa. Hepdäniň owazaratly diňjaş gepleşigmeden ediz muşdoklary, kalbyna ışykdan terpa ýetilen söýgüni Bagyt Hemra saýan ýylly aýdymçy Azat Dönmezsoň yüregim atly şekillaydymy, bu hepde hem ýene de gepleşigmeden sanawyna goşuldy. Elbetde bu da siziň ýollaýan SMS-laryň netijesi bilen şeýle. Siziň isleňizi kanagatlandyryp, gowun söýen aýdymyňyzy ýaýlyma berýär. Tomaşa ediň mähribanlar. Azat Dönmezow, Aýdym aýdýar. Yüreğim seninle del mi, bilmeyen misin? Söylenim duymayan mi, söylemeyen misin? Yüreğim seninle del mi, bilmeyen misin? Söylenim duymayan mi? Menin ellerime, aşığım gözlerime. Aşkına düşen divanımın, o taşına pervanımın, alaşlı bakyan her yanımın, gelsene yarım. Söyünden erki elinde del, gözünde söyle dilinde del, gire yüreğimin içinde kal. Gelsene canım, yüreğim seninle del mi, bilmeyen misin? Söylenim duymayan mi, söylemeyen misin? Yüreğim seninle del mi, bilmeyen misin? Söylenim duymayan mi, sevmeyen misin? Mulayimce, mehirlice, aşığım gözlerine, aşığım sözlerine. Kolay gelsin, elin koysun, vah menin ellerime, aşığım gözlerime. Daň sazyky menşerin, dağdan gaýnap çykan şeşmeler ýaly joşgunly aýdymlar goý yürekleri, ömürleri güllessin. Durmuşymyz aýdym sazylara garylyp, aýdym ýaly nurana bolsun. Şeýler ular bilen edi tamaşaçylar sizi 0556 gysga welimize gelen SMS-lar esasynda saýlanyp, sanawymyza goşulan inlik şekillaydymy tamaşa etmäge çagyrýar. Şyrna wazy ýaş aýdymçy Bägül Maşadowanyň Bilen barmy atly şekillaydymy ýaýlymda siziň üçin ýanglanýar.
Edi diýleşler, 0556 gysga belimide gelýän SMS-laryň netijesinde hepdäniň owazlara diýinjal şepleşigmeden hergedek sanynyň sanyny hem täzelenip durýar. Şoň üçin gepleşigmede SMS-laryňyzy ýollamaňyz dowam edin. Hepdäniň owazlary tezen SMS-larga da garaşýar. Goşa asman berilipdir, ganatyň gerer ýaly. Bize aydym berilipdir, arzular dörer ýaly. Ýyldızlaryň arasynda umyt ýoly görünýär. Biziň üçin şeýle gözel, ak bulutly bu dünýä. Şatlygymyz bile bolsun, gaýgyňy deň çekerin. Anamymy ýitiremde gözleriňe bakaryn. Ýiter bar zat geçmiş bolup, galardyňa bir duýgy. Galardyňa bu dünýäde ikimize bir söýgi. Söýgi bize köp zat etçilýär. Ol täze arzulary, durmuşa bolan höwesi, yüreklerimize bolsa eýtilmez joşun berýär. Ene şonuň üçin hem söýgi hakynda aýdymlar şeýle köp döredilýär. Sebäbi aýdymam joşgundan nöreýär. Edi diýleşler, tomaşa edin, gepleşigimizde siziň isleňiz nazarda tutup, saýlanan owazy nama ýanglanýar. Türkmenistanyň at gadanan artisti Türkiş Määt Nazarowyň ýerine ýetirmegindäki şekilli aýdym bilen gepleşigimiz dowam edýär. Dinläň diýinjalyň. Ceren. Näme de bolsa bir zat aýda, dillenäýdi. Bir sögedek dillensene näziyar. Bir sögedek dillensene zülputar. Gurbaglıkta biten vakti almanar. Gül yüzüňi görsem diýip sözleýär. Şol baglaň içinden seni gözleýär. Gurbaglykta biten vakti almanar. Gül yüzüňi görsem diýip sözleýär. Şol baglaň içinden seni gözleýär. İyice bana orun berip kaçanda. Seher turup kuşlarına kaçanda. Zorlaryň bilen işe geçende. Ardın sorap ädimimi tüýleýär. Şol ýylyň içinden seni gözleýär. Boýdaşlaryň bilen işe geçende. Ardın sorap ädimimi tüýleýär. Şol ýylyň içinden seni gözleýär. Men nädeýin ýürek süýüp edilse. Ýekilip zaryny çekip bozulsa. Bagdadym ýylýan dyýlar görünse. Ardyn çyrap ädimimi tüýleýär. Şol ýylyň içinden seni gözleýär. Bagda üzüm ýylýan dyýlar görünse. Ardyn sorap ädimimi tüýleýär. Şol ýylyň içinden seni gözleýär.
geçende ardın zorap edimimi fizleyen soluylan içinden seni gürleyen boydoslarım bilen işe geçende ardın zorap edimimi fizleyen soluylan içinden seni gürleyen üzümlü ovadan seni gürleyen soluylan içinden seni gürleyen Yaşlığım, sen duygularımın öýjügi. Sen meniň alhamym, meniň hyjugum. Gör nähili hedil, nähili eziz. Senin gamsız bu şadiyan gujagyň. Anam gaýratymdyr, ihlas kuwatym, söýgüim. Alyp çykjak ganatym meniň. Yaşlyk, insan ömrüniň gaýtalanmajak bahar ýazyna deňelýän pasyl. Bu yaşlygyň derýa kimin bady wa. Ýada salsaň unudulmajak döwri wa. Her bir adam ýaşlyk ýyllaryny ýada salsa, ýüzüne ýylgaraş, kalbyna tolgunma, täsin duýgular peýda bolýan bolsa gerek. Ýaşlyk bizi ilkinji söýgümizde duşardy. Söýgü, ol ajaýyp hemde täsin dünýäde kimler bolup görmedi. Sırly bakışlaryň, jadaly ýylgaraşyň, ýüregiň ganatlanýan duşuklaryň birenteginiň durmuş sahypasyna girmegi, bularyň barsy söýgü. Unudulmaz söýgüden ýatlamalar ahyryn. Ýaşlyk ýyllarynyň söýgü ýatlamalary bolsa, kalplarda, şagyrlarda, aýdymlarda ýaşaýa. Neneň ajap, söýüp hem söýlen ýyllaryňa dolanmak. Hormatly tamaşaçylar, hepdäniň owazlary adyny nasip bolan innik şekilläýdim hem ýaşlyk ýyllarynyň söýgü ýatlamasyna bagşlanyp döredilen owazy nama. Aýdymy Türkmenistanyň halk artisti Tahy Dursun Hojakowa ýerine ýetirýär.
Edidilleşler, yaylımda hepdäniň owazlary atly diýinjalş gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimizdäki indiki ýanglanjak aýdym hoş owazy estrada ýyllary Gurbanygelli Ataýewiň dörejiligine degişli. Gurbanygelliň täzelikde şekilde geçirilen aýdymyna söýgül dildaryna ýürek namasyny bagyşlaýan Mehribany bilen hanymanyny, arzularyny, ykbalyny paýlaşmak isteýän bagyt bagyna bilije saýalamagy gowulyna besleýän aşygyň matlaby beýan edilýär. Aşygyň ýürek owazyna magşugynyň inanmagy hakynda söz açylýan bu şekilde aýdym gepleşigimiziň muşdoklarynyň badabat ünsüni çekip bir näçe SMS-lara manasip bolup hepdäniň owazlaryna saýlanmagy başardy. Onda näme Mehribany ýyleşler, dinlejeňiz aýdym bolsun. Siziň üçin şirin owazy zekinli aýdymçy Gurbanygelli Ataýewiň ýerine ýetirmegindäki saýlap geçen aýdymyňyz ýanglanýar. Tede bolsa aşygyň aýdymyna goşulyp bile aýdym aýdaýmak galýar. O deniz gözlere bakıp da doymadım. Seni söýüşüm ýaly hiç söýmedim. Karnımda aşk dolu erkime koymadım. Näçe söýendiysem de ananmadım. Bilseň ýygyňda sergezwan men. Aman dime yalan, anan mana. Anan dime yalan, anana yunan mana. Seni adillere hiç kime vermedim. Gezsem de her yeri seni görmedim. Kalbimde aşk dolu erkime koymadım. Näçe söýendiysem de ananmadım. Bilseň ýygyňda sergezwan men. Anan dime yalan, anan mana. Anan dime yalan, anan mana. Bilseň ýygyňda sergezwan men. Anan dime yalan, anan mana. Anan dime yalan, anana yunan mana. Anan mana. Anan mana. Edi tomoşaçylar, şekilli aýdymlardan düzülen hepdäniň owazlary atly diýinjalş gepleşigimiziň geljek ýeşenbedäki sanyny biz ýene-de siziň 0556 gysga welimize ýollaýan SMS-laryň esasyna taýýarlar. Şoň üçin hem 0556 gysga welimize SMS ýollap, gepleşigimiz bilen ýakyn ara gatnaşykda boluň. Söýgüli aýdymçylaryňyzy gollaň, hepdäniň owazlary siziň SMS-laryňyza garaşýar. Hormatly watandaşlar, edid arkadamyzyň ýol başçylygyna garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan hakyndaky mahmal aýdymlar parahatlyk owazyny ulaşyp, dünýä içire bagyt nurun paýlap, ganyt ýaýyp ber. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ýaşaýan türkmen halkymyz bu ýyl gahrman arkadamyzyň başçylygyna mukaddes garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygyny uly bayram edip belläp geçer. Edid watandaşlar, atalaryň öz başlyk berkarar döwletlik hakdaky arzu umytlarynyň bina bolan hem-de gahrman arkadamyzyň parasatly başçylygyna barhara başlanýan garaşsyz Türkmenistan döwletimiziň şan şöhraty dowam bolsun.
Hormatly prezidentimizin jany sag, belent başı aman, il yurt bähfi tutumlary elmidama rowaj alsyn. Şeýle ýaşardylar bilen diňe şekilli aýdymlardan düzülen hepdäniň owazlary atly diň jalşy ýepleşigmedi geçirip turýar. Geljek ýeşenmede hepdäniň owazlaryny duşýança hoş sag bolun.